وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Ey Muhammed, sen şolarını hasret gününden korkul. Vaktike iş tamam edilip hesaptan farık bulunsa. O şolarda gıflettedirler, o şolar iman getirmediler. İnna nahnu narithul arda ve men aleyha ve ileyna yurcaun. Tahqiq biz varis bolup malik bolars yere o yerdeki zatlara ve bizden yana şolarını rucu ettirler hesaplarına yetişmek için. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Kur'an'da Hazreti İbrahim'in kıssasını okuyup adamlara beyan et. Tahqiq İbrahim nihayette doğrucu peygamberdi. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Şoň aýdan wagtyny öz atasına İbrahim öz atasına aýtdy: Ey ata, näme diýip bir eşitmeýän we görmeýän zada we senden hiç zady gaýtaryp bilmeýän zada ibadet etýän. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Ey atam, tahqiq maňa geldi ilimden bir miqdar ki sana gelmänni. Pes sen maňa tabyg bol ki men seni dogry ýola hidayet edeyim. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ey atam, şeytana ibadet etme. Tahqiq şeytan Hudaýa asi bolandyr. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Ey atam, tahqiq sen şu gidişine gitsen sana Hudaýyň tarapyndan azap ýetişer diýip korkýaryn. Pes şu suratda sen şeytana ýoldaş bolarsyň. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. İbrahim'in atası aýtdy: Ey İbrahim, sen men hudalarymdan ýüze urýanmy? Eger sen bu aýtýan zatlaryňdan gaýtmasaň, elbette seni daşlaryn we menden daş bol köp zaman. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Hazreti İbrahim aýtdy: Sana salam bolsun. Tezlikde senin üçün Hudadan mağfiret talap ederim. Tahqiq Perverdigarym maňa nihayetde mehribandyr. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. ومن sizden we Hudaýy goýup ibadet etýän butlaryňyzdan daş bolan we öz Perverdigaryma ibadet ederim, umid etýärin. Hudaýy etýän ibadetymda mahrum we maýus bolmaryň. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Pes wagty ki Hazreti İbrahim atasyndan oşan gowmundan we Hudaýy goýup ibadet etýän zatlaryndan daş bolup gidenne şoňa Ishaqy we Yaquby berdik we her ikisini de peýgamber etdik. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. O şolaryň hemmesine öz rahmetimizden pay berdik. O şolar üçin husn-i sana ilandyrdyk. Şolaryň awazasyny buland etdik. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Ey Muhammed, sen Kur'an'da Musa'nın kıssasyny we habaryny ýad et. Tahqiq Musa Hudaýyň has eden bendelerindendir.